Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredowyň koronawirusa ýolgon bolmagynyň mümkinligi habar berilýär. Adatlyň çeşmeleri Meredowyň 20-nji awgustdan soň işe çykmagyny tasdik edýärler. Ministriň takminan 2 hepdeň Ahal welaýatynyň Azgan dowasynda ýerleşen täze ýokons keseller keselhanasyna kabul edileni gaýdylýar. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmisi Adatlyk bilen telefon arkaly söhbetdeşlikde bu habarlary ret etdi. Ýöne Meredowyň ministrler kabinetiniň soňky 2 mejlisinde näme üçin gatnaşmagyny we Daşary işler ministrliginiň Türkmen prezidentiniň Özbegistana etjek saparyny taýýarlamaga näme üçin gatnaşmaýanyny düşündirip bilmedi. Adatlyk radiosynyň bir-birinden habarsyz 2 çeşmesiniň beren maglumatyna görä, Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredow 24-nji awgustda COVID-19 diýagnozy bilen hastahana ýerleşdirildi. Aýdylmagyna görä, ministriň koronawirusyň delta görnüşi bilen kesellänligi ma'lum bolupdyr. Çeşmeleriň biri 61 ýaşly Meredowyň Ahal welaýatynyň Göktepe trawynyň Azgan dowasyndaky täze ýokons keseller hastahanasyna bejergalýanlygyny tasdikleýär. Bu prezidentiň Ata-Baba owasyna 2020-nji ýylyň noýabr aýynda açylan we iň döwrüwap enjamlar bilen enjamlaşdyrylan lukmançylyk merkezi. Maňa Meredowyň gutulýanlygyny we ýagdaýynyň durnuklygyny gurrun berdiler diýip hökümet töwereklaryny ýakyn durýan çeşme aýtdy. Çeşme Meredowyň hastahanada bolýanlygy baradaky maglumaty 1-nji sentýabrda alanlygyny aýtdy. Adatlyk bu habary çapa taýýarlayan wagtynda ministriň nirede de barada maglumat alyp bilmedi. Ýöne başga bir çeşme Meredowyň şinni hem öz iş ýerine dolanmagyny, köpçülikde görünmänligini tasdik etdi. Meredow öz iş ýerine soňky gezek 20-nji awgustda göründi. Şol gün ol ministrler kabinetiniň video konferensiýa görnüşinde geçirilen mejlisine gatnaşdy. Şondan bäri ministrler kabinetiniň 2 mejlisi geçirildi. Emma 27-nji awgustda we 3-nji sentýabrda geçirilen maslahatlara Daşary işler ministrliginiň başlygy gatnaşmady. Şeýle-de Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Özbegistana boljak saparyny taýýarlyk işleriniň Daşary işler ministri, daşary siýasat boýunça vice-premier Meredow däli o hojulugyny gözegçilik edýän vice-premier Esenmurat Orazgelliýew ananyň bagy bellerlik bolup durýar. Türkmenistan dünýäniň iň ýapyk ýurtlaryndan biri bolup, bu ýerde resmi daralardan maglumat almak hakykatda mümkin näl. Mundan başga Türkmen häkimetleri COVID-19 hadisasynyň bardygyny ikrar etmeýärler we pandemiýa başlaly bäri ýurtda bir hadisanyň hem ýüze çykarylmagyny öňe sürýärler. Emma muňa garamazdan Adatlyk Daşary işler ministrliginiň bir resmisi bilen telefonyna gurulmagy başardy we ol Meredowyň näsaglanlygy baradaky maglumaty inkar edip onuň iş ýerindedigini öňe sürdi. Ministr öz iş ýerine biz Adatlygyň onuň ýagdaýyndan arada galmagyny tolgunlyk ýöne ýok. Ol koronawirus bilen kesellänok. Owgansanaky we umuman dünýädäki wakalar sebäpli onuň iş aladasy köp. İçerki siýasat meseleleri we bu meseleler bilen baglanyşykly geňeşmeler köp wagt talap edýär we belli bir derejede iş ýüküni agraldýar. Aşeýle ýok. Ol koronawirus bilen kesellemedi. Arkaýyn olup bilersiňiz diýip wezipesini we adyny aýtmakdan boyun gaçyran emeller aýtdy. Emma Meredow soňky bir näçe hepdede Owganstan meselesi boýunça geçirilen duşluklaryň hiç ýerine Türkmen tarapyna wekilçilik etmedi. Türkmen resmisi Adatlygyň bu we Berdimuhammedowyň Özbegistana boljak saparyny näme üçin Daşary işler ministriniň däli eýsem o hojulugy boýunça vice-premieriň taýýarlayanlygy barada beren soraglaryna jogap bermekden boyun gaçyrdy. Siz bilýärsiňizmi? Men häzir ýygynaga howluýaryn. Emma bir zady aýtmak isleýäryn. Gynansak da kär köpçülikleriň habar berişleri işdeler käte jaň sesini eşitdim. Ýöne nirdedigini bilenmek ýörelgesine laýyk işleýär. Mundan aňryk siz bilen gurulmagy mümkinçiligim bolmagan soň ötünç soraýaryn. Size üstünlük arzu edýäryn Türkmen emelleri turupkany goýdy. Adatlygyň Türkmen hökümetine ýakyn bir çeşmesi prezident Berdimuhammedowyň Özbegistana boljak saparynyň takip senesiniň entek kesgitlenmänligine, ýöne onuň ýakyn wagtda boljakdygynyň ma'lum edilenligine üns çekdi. Görnüşinden her hil soraglaryň döremeginden gaçyp prezidenti ýollaş bolar ýaly Meredow sagalyança garaşýarlar diýip
Çeşme öz çakçenni öňe sürdi. Meredov Türkmenistan'a koronavirusa ýolugan ilkinji ýokary derejeli resmi däl. 2020-nji ýylyň iýulunda COVID-19 Türkmen siyasi elitasynyň ýene bir täsirli resmisiniň ýagşygeldi Kakaýewiň ölümine sebäp boldy. Emma hökümetde döwlet medeniýeti hem 61 ýaşly Kakaýewiň keseli we ölümi barada hiç bir habar bermedi. Ýöne 7 ay soň 2021-nji ýylyň fevralyna prezident onuň adyny Aşgabatdaky Halkara Newtkal Universitetinde dakmagy wagtynda ýogalan gaýdylmadyk egnesiniň adynyň ebedileşdirilmegini tapşyrdy. Bundan başga, geçen ýylyň iýulunda Lewap welaýatynyň Farawe trawynyň 55 ýaşly häkimi Hasan Metkuliýew hem koronavirus sebäpli dören öýkün keselinden helak boldy. Onuň ölümi barada hem ne hökümet ne de resmi medeniýet